Tanıştırış davaratına daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, Türkiýanyň syýasy jemgyýetçilik guramalarynyň medeni we almy jemgyýetçiligi wekilleri, talip ýaşar hemde köpçüliklerin habar berişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Dawalaň barysynda oňa gatnaşyjylar ýurdumyzda 2024-nji ýylyň Pähim paýhas ummany magtumaly Pragy ýylly ýylyp edilendigi, Türkmenistanyň garasylyk ýyllaryna gazanan üstünlükleri, türkmen halkynyň baý taryhy we medeniýeti bilen tanışdylar. Dawarada döwlet başdanmyzyň öz kitabyny Türkmenistanyň ýaşlarynyň geljegi üçin amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň esasy ýörelgeleriniň bu urda geljek wezipeleri ýerine ýetirmekde möhüm orlary we halkara tejribäni beýan edenligi bellenildi. Bu kitabyň Türkmenistanyň alim bilim, saglyk goraýyş, sport dulgamynyň we ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň işiniň kämilleşmegine itergi berjekdigini, şeýle-de ýaşlary watançylyk ruhuny, bilim terbiýe bermekde wajyp seçme bolup çykyş edýändigini noktaly. Çıkışlarda Türkmen ýaşlarynyň durmuş ykdysady, medeniýet sanperwer ogurlardaky başarnyklaryna bagşlanan Türkmenistanyň prezidentiniň türk diline terjime edilen eseriniň geljekde ýaşlaryň ýurdumyzyň halkara awraýyny belinde galdyrmak ugrundaky ýol görkezli kitap boljakdygy bellenildi. Şeýle-de häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň başdanlygynda ýurdumyzda amala aşyrylýan ýaşar baradaky döwlet siýasatynyň säheklerini ata-babalarymyzdan nesilden nesile geçip gelýän däp desurlarymyz maddi we ruhy mirasymyza esaslanıp ýaşlary hemme taraplan gollaw berilýändigi bellenildi. Bulardan başga-da arkadaly gahrman serdarymyzyň türk dilindäki kitabynyň tanışdyryjy, Türkiýanyň almy we medeni jemgyýetçiliginiň wekillerine uly gyzyklanma döretdi hemde döwletimiziň ýaşlar baradaky ideýan aladatyna we ýaş neslimiziň bilimli, alim we sport ýaly dürli ugurlarda gazanýan üstünlüklerini otaldy. Çäraň ahyryna Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçihanasy tarapyndan Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň köş toplumyna ýerleşýän prezident kitapxanasyna arkadaly serdarymyzyň ýaşar watanyň dayanjy adly türk dilindäki kitabynyň nuskalaryna sowgat berildi. Ben İlyas Demirci, Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin... Men İlyas Demirci, Türk Dünyasınyň injenýerler we binagerler birleşiginden. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň türk diline terjime edilen täze kitabynyň tanışdyryş dawratyny beli türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşy, häzirki türkmen ýaşlarynyň giň dünýä garaýşlygy, olaryň zekinligi, öňdewarjy nesiller bolup ýetişmekleri ugruna ähli şertleriň mümkinçilikleriň döredilýänine şaýat bolduk. Türkmen halky öz edermelligi, gaýdusuzlygy, watany jany teni bilen söýýänligi bilen taryhda nusgalyk iz goýan halklar. Kitapda bular dogrusynda hemde häzirki nesilleriň pederlerimiziň asly ýoly munasyp dowam etdirýän babatda giňden beýan edilýär. Çeperçilik taýdan ýazylyş aýratynlygy bilen her bir okujynyň ünsüni özüne çekýän, çuňur many mazmuny eýe bolan ajaýyp kitap türk halklarynyň kalbyna ornaşyp pederlerimiziň Pähim paýhasy bilen sazyşykly milliligimize, terbiýe mektebiniň möhüm ugurlaryna salgylanyýar. Kitapda dost soňlugy esaslanýan halkara gatnaşyklarda ýaşlaryň orny bardy da aýdylyp geçilýär. Şeýle ajaýyp kitaby sowgat eden üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýan.